2023 ýylyň martyndan bäri Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherindäki wagtlaýyn derňew gawuhanasyna saklanýan Täşmirat Bekiýew Sewitiň Krasnaya Selo şäherine ýerleşýän bir belgili daşary ýurt raýatlarynyň wagtlaýyn tutsakhanasyna geçirildi. Onuň Türkmenistana deportasiýa edilmegine taýýarlyk görülýän bolmagy mümkin. Bu barada adam hukuklary boýunça Türkmen Helsinki gaznasy öz çeşmelerine salgylanyp 27-nji maýda habar berdi. Täşmirat Bekiýew 2023 ýylyň awgustynda Russiýadan Türkmenistana deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiýew dogony bolup Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrligi 2015-nji ýylda olary Jenaýet kodeksiniň dini we milli düşmançylygy döretmek maddasy esasyna gözlenýänleriň sanyny goşdy. Bekiýewleriň tanışlaryna görä dogonlar musulmançylyga ýerýärler we olaryň inançlary ma'lum bolşuna görä ekstremizmden we radikalizmden daşda durýar. Türkmen tarapynyň haýyşy boýunça Russiýadan deportasiýa edilen Aşyrbay Bekiýew neçriň maglumatlaryna görä 2023-nji ýylyň oktýabrynda islam ekstremizmi bilen bagly toslama aýplama bilen 23 ýyl möhlet azatlıktan mahrum edildi. Şonu sinçler bu hökümet Türkmenistany dini inançlara sebäpli we galplaşdyrylan aýplamalar esasyna raýatlar uzak möhlet türme tutulgyny hökm etmek tejribesiniň adamlary gorkuzyp saklamak ýörelgesiniň dowam etdirilmegi hökmüne baha berdiler. Türkmen Helsinki gaznasy Bekiýewiň häzirki wagtda Türkmenistanyň Owodan nefe türmesine saklanýanlygyny we türme şertleriniň çeşmeler tarapyndan ören erwet hökmüne häsiýetlendirilýänligini habar berýär. Adam hukuklaryny goraýjy topar Täşmirat Bekiýew Türkmenistana deportasiýa edilen halatyny oňa hem agyr jeza çäresiniň garaşýanyny habar berýär. Aşyrbay Bekiýew 2009-njy ýylda Türkmenistany terk edip şondan soň ýygyna ekstradisiýa edilýänçe Russiýanyň Sankt-Peterburg şäherine ýaşapdyr. Türkmenistanyň Milli Howpsuzlyk Ministrliginiň Daşowut vilayaty boýunça derňew bölümi 2015-nji ýylyň 2-nji dekabrynda Bekiýewlere garşy jenaýet işini açyp munyň ýygyny 2016-njy ýylyň 22-nji maýynda ol Sankt-Peterburgda tutsak edilipdir. Şol ýylyň dekabrynda Russiýanyň baş prokuraturasy gyda ýurtlarynyň 1993-nji ýylda gol çeken bir konvensiýasyna esaslanyp Bekiýewiň ekstradisiýa edilmegini öňe süripdir. Ýewropanyň adam hukuklary boýunça kaziýeti 2017-nji ýylda Bekiýewiň Türkmenistana iýerelmegi bilen bagly kararyň togtadylmagyny gazanypdyr. Şol ýylyň maýynda bolsa ol tutsaklykdan boşadyldy. Ýöne 2023-nji ýylyň martyna Bekiýewler gaýtadan tutsak edildi. Munyň ýygyny bolsa olar Türkmenistana gaýtarylyp berilip başlandy. Bu habarlar Russiýanyň Ukrainada alyp barýan esasy çoluşynyň arasyna kanunyň hökmranlygyndan daşlaşyp Türkmenistana häkimetleriň bolsa transmilli repressiýany güýçlendirýän döwürlerine gabat gelýär. Adam hukuklaryny goraýjy guramalar Russiýada ýaşaýan türkmen aktivisti Azat Isakowyň 2021-nji ýylda zor bilen Türkmenistana alınıp gidilenligini habar berdiler. Şeýle-de garaşsyz neşirler 2023-nji ýylyň dekabrynda bu ýurtda ýaşaýan türkmen aktivisti Mälikberdi Allamuradowyň hem ýitirim bolanyny habar berdiler. Şonun biradyň Türkiýede ýaşaýan blogçy Farhat Durduýewiň Türkmenistana deportasiýa edilenligi habar berildi. Türkmenistan düýbi Abaşada ýerleşýän insan hukuklaryny esewan edici Freedom House azatlyk öýü guramasynyň 2024-nji ýylyň fevralyna çap eden hasabatyna transmilli repressiýada dünýä ýurtlarynyň arasyna 2-nji bäşlige girdi. Adam hukuklary boýunça halkara hasabatlar dünýäde awtoritar rejimleriň barha köp transmilli repressiýa bilen meşgullanýanlygyny, şeýle-de erkin pikirli syýasy sürgünçilere, syýasy we raýat aktivistlerine barha köp serhedetli wehimleriň awanýanlygyny görkezýär. Türkmenistanyň hökümeti özge pikirleri basyp ýatyrmakda, tanqida çydamsızlykda, töz metbuat hereket, din, wujdan azatlygyny basgylamakda we zenan hukuklaryny depelemekde ýygdyrly tanqid edilýär. Türkmen tanqidçileri hem ýurduň içinde hem ýurduň daşyna häkimetler tarapyndan ýygdyrlanýar we basyşlara sebäp edilýärler. Synçlar türkmen rejiminiň özge pikirli adamlary basyş edip olary gorkutmak üçin açyk we asryn dürli täherlerden we tilsimlerden peýdalanýanyny aýdýarlar.